Vatandaşlar salam, Saparağa salam, Halmara dağa salam, aktivistler ve beyleki opozisyonerler hemmeňize salam. Vatandaşlar, doganlar, jigiler. Şu bolup geçýän zatlar soňky günlerde düýnüň şu bolup geçýän zatlar görüp göz ýaşlarymy saklap bilmedim. Begencim göz ýaşlary. Şu orta çykyp birleşip umumy bir dil tapıp agdy birleşip biziň öňe çykýan opozisyonerlerimiz, halk hereketlerimiz, partiýalar, ähli halk hereketi bölünşik diýen zat ýok. Hemme şu çykyş etýän adamlar öz janlaryny ortaga goýup, öz şyryň janymyzdan geçip watana bolan söýgümiz üçin şu siziň aladaňyz edilip oturulan Türkmenistanyň içindäki halky öz geleceğimiz üçin görüşmäge sizi çağırýan. Şonu çağırmak bilen men näme diýjek bolýan? Biziň geleceğimiz bizim öz elimizde diýjek bolýan. Biziň geleceğimizi hiç kim, hiç bir adam biziň geleceğimizi gelip bize alıp bermeýär. Biziň özümüz şonu söwüş, özümüz şoňa garşy durup diktatura bir adaletli, prozraçny döwlet gurmasak bize hiç kim gelip edip beren ok. Inni şoňa da halkymyz düşünni, Hudaýa yüzde şükür bolsun Allah canım. Etýän aladalanmaz, etýän arzulanmaz, etýän hereketlenmez ýuwaş-ýuwaşdan hasyl bolýar. Şoň üçin diýjek bolýan adam ähli türkmen halkyna ýüzlenýän içindäki biz siz için daşyna şeýdip hereket edip durus, emma siz içine ayağa galmasaňyz biz barıp arkaňyzda durup biz içine girip bilemzok. Şoň üçin biz siz için janymyzy ortaga goýduk. Biz siz için öňe çykdyk. Biz siz için hemme zatdan geçip hakymyz talap edip durus. Sizem bize gollamaňyzy sizden haýyş etýän ähli organ işgärleri. Men bir talip, Türkmenistanyň studenti, Türkmenistan talibi bolup sizden haýyş etýän biziň geleceğimizi ýakmazlygyňyzy, biziň geleceğimiziň ýaltylanmagyny, biziň geleceğimiz üçin alad etmeňizi sizden haýyş etýän biziň halkymyza hiç hili garşylyk görkezmezligiňizi sizden haýyş etýän halkymyza kösemekden, zulümden, zalimden, şu zatlardan çıkarmaga siz bize kömek edip bilýäňiz. Şoň üçin ähli türkmen studentleriniň, içindäki türkmen studentleriň we daşyndaky türkmen studentleriniň hemmesiniň adyndan sizden haýyş etýär. Organ işgärleri we beýleki ähli halk hemmeňiz gollan bizi. Bizi gollasaňyz, bize goşulsaňyz, biz bilen bir bolsak, bir ýumruk, bir döwlet, bir ýolumyz bir bolsa, agdy bir bolsak, şonda hemmemiz ýeňer. Gelin agdy bir bolalım. Gelin biziň ýaşy birleşen ýaşullarymyzdan görel alalyň. Beýleki tak goşulmadyk partiýalar, opozisyonerler, sizem goşuluň, sizem gollan, inni gollalyň bir-birimizi. Bizi çet döwletden biri gelip üýşürmeler. Biz özümüz öz içimizde şonýaly oňuşmaly, öz içimizde agdy bir bolmaly diýjek bolýan adam Türkmenistan öňe. Türkmenler hemmeňiz ayağa alyň, hiçiňiz gorkmaň. Hemmemiziň ýolumyz bir, hemmemiziň ýaşaýyşymyz deň, hemmemiz şu haram diktaturaň aşagyna kösenip ýaşapýar. Gelin şoňa stop bereliň. Gelin şu diktaturan kökü bilen soğurup aýralyň, ýüzlei däl, kökü bilen aýralyň. Hiç haçan biziň ýurdumyzda diktatura bolmaz ýaly edeliň. Gelin biz gowy ýaşalyň, gowy adalatly döwletde, gowy bol telkilikde ýaşalyň. Şonu şeýdip ýaşamagy, uruşsuz, bol telkilikde, prozraçny platformada ýaşamagy biziň hakymyz bar. Şoňa biziň возможностymyz bar. Biziň ähli baýlyklarymyz bize şonu pozwalýat etýär. Gelin şu öz geleceğimiziň üstüne atanak çekmäliňden şu biziň öz geleceğimizi özümüz elimiz bilen gazanalyň.
adımız tarihe yazılsın. Goy bizim Türkmen halkımız ösen yurtların hatarına yersin. Goy bizim halkımız goýlyk alsın. Goy bizim halkımız o çurtlara durup hemme yerde açlık çekmesin. Goy bizim studentlerimiz biz hemmemiz aç yaşamalıyız. Biz gözümüzü dikmeliyiz banklara. Goy devlet bize hizmet etsin. Biz devlete hizmet ettik. Inni oyanman vakti geldi. Hiç zaten korkmalı. Korkar zat yok. Eğer mitinglerde, şu köçe çıkışlıklarda saklayan yağdayına hemen bir yumruk olup diýmeli. Biz kanuna karşı hareket edemiz. Ondan yine de bir maslahat verecek olan eğer siz gollasanız şeysek nahil olur. İçine çıkanızda şu hemen telefonunu, kameranı açıp çıkın. Kamera alıp çıkın. Şu internet işlesin, işlemesin. Hemen video zapis edin şu Türkmenistan'ın. Eğer içindeki polisiyalar ya belek mehamişkara kim karşı çıkan olsa kamera alın. Tabi bu bizim живой доказательствомыз. Öyle belek yurtların önüne Türkmenistan'ın halkı ile Türkmenistan'ın hükümeti Türkmenistan halkına nahile karşı duruyanını özleri patverdid ettikleri öyle bizde diktatura görüyanını. Şoň üçin hemmemize живой свидетельство olar ýaly kamerany açıp çıkın telefonlaryňyzy. Yüzleňizi yapın, maska giyin, açyk dakyn, beýdiden bir-biriňizi alyň da eger polisiýa işgärleri garşylyk görkezýär başlan ýagdaýyny hemmeňiz kamera alyň, hemmeňiz hakymyz bar. Biz konstitusiýadan çykyp hareket edemiz. Biz Türkmenistan demokratik döwlet, kanun boýunça diýip aýdyň şonu. Gorkmaň hiç hili. Doğanlam, jigilem, tanışbilişlem, garnaşlam, hemmeňize çykyn. Gorkmaň, gorku diýen zat adamyň özüne düşman. Öz-özümize gorkup, öz-özümiziň durmuşymy zaýalaýar. Goý biziň tarihde Türkmenler şunňaly bu demokratiýasyny alyp, agdyber ýaşady diýip adymyz galsyn. Goý biziň döwletimiz goý bolelinçilikde ýaşasyn, ýaşlanmaz bilimli, ilmli, sowatly, islam döwletine okap bilsin, islam döwletine işläp bilsin, şoňa mümkinçilik döresin. Öz ýurdum häli bu hökümet düzelse başga ýere gidip işläsin dem gelmez. Sebäbi döwletiň içi düzü bolany, içi düzü döwletiň raýatlary daşary ýurda gidip gulbalanoklar. Biziň migrasiýalanmaz, biziň pasolstwolarymyz hiç haýsy işlänek, haýsy sistemany alsam işlänek. Gümün çeksinler de gitsinler, o başarmajak bolsa ýa halkyň tarapyna geçin, ýa-da gidin. Ýa-da halky kösemäň. İşiňizden çykdyňyzam, arza zaýlanýar, iş taşlanýar etdiňizem, şolam siziň birge goşulyňyz. Iň bolmany şo kömeňiz ediň, siz işsiz galmarsyňyz, biz bärden baryp häli öz adaletli döwletimizi görsak, hemmemiz gowy ýaşarys, hemmemiz gowy ýaşamak üçin. Inni biziň ähli hüjüm etýän ýanky opozisiýonерlerimiz birleşdi. Inni aktivistler bolan bir-birimize hiç hili erwe söz aýtmalyň, göwne degişmäliň, kommentariýalarda söwüşmäliň, ol beýle, bu beýle diýmäliň. Hemmemiz bir-birimize öňküjämiz ýaly, başdakjamyz ýaly, doganjygym, jigijigim,